Assalamu alaikum dostlar. Kayıt kararcık bir koşkuy. Koşkuyun adı Görner. Entek bu koşkuyunu eştinem dersiniz, dinleyen oran dersiniz. Dinleyen lezzet alın. Ağlap göz yaş döksün, parka bilinir. Her zadın sonuna kadar bilinir. Gözün giğinin açsan, bu durmuş sana önküden ne beter vacip görünür. Lezzet algın başın yaşka durmuştan, nalamağın durmuşunu vermişten, yol bilmesen, sonra bilyen dervişten, sonra yolar sana aydın görünür. Dostum deyip dostum kömek etmese, hayiş etsen, hayiş yerini yetmese, bir zat deysen, iş vaktinde bitmese, ana sonra dost keseti görünür. Kadarını bilmeyer köp kişi enen, enesiyle olmasa köpelyer günen, eger şol olmasa sana şu dünyam, o dünya inmedik ýaly görünür. Atany başynyň täjine götür, seňem başyň bir gün asmana ýeter. Ataňa hormat goý, bar zatdan beter, wagty gelse ol saňa da görünür. Hiç kaçan anjytma ene atany, terk edip gitmegin dogduk mekany, başyňa täj eýle ata watany, bir gün ýat ýyllarda gadary bilinir. Eneň ataň inni saňa mehmandyr, bir gün güder saklap bolmaz pynhandyr. Oýun etmeň ajal bilen insanlar, bar kasylan soň üstegi görünür. Zadyň var kadegim kişiň zadyna deper ýetirersiň ataň adyna, işläp gazan işleriň de ýadyma, şonda zadyň has eter köp görünür. Güýjüň warka kömek sorma iýlen, hemme zatlar gelip duranlar ellen. Uğrun dogry barýan, sowulma ýollan halal dähmet saňa süýji görünür. Görünür bu dünýäň ähli kunjogy, öňündedir entek ýaşlan geljegi. Belli däldir kimiň haçan öljegi, az wagtdan olan bir gün görünür. Gizlemegin, näme etseň bilinir, bilinenden soň ýürejiň dilinir. Selim aýdar, näme etseň ediber, eden zatlaň iň soňunda görünür. Sag bolun dostlar, köp dinleýän üçin bu goşguýuny ýagny men gulluk eden döwrümde ýazdym. Göwnüňizden turandyr diýip umyt edýän, köp sag bolun.